Geçmişi ayda bize yardım veren Türkmenistan Kino Konsert Merkezi köp minnetdarlygymyzy, sag bolsunymyzy aýdýas. Sizin isleňize görä aýdymlar, o aýdymlar bilen çykyş edip begenlerini tamaýdan. Düşünýär anamydır başlar, gözümden aklardan ýaşar. Hanyrky olşunda bir wapa dünýä. Näme aýdym bäk bereň? Janejim ýaş bolmay, öwütlerinden daş bollar. Karalanıp geçti gitti, varmaş hala baş bolmay.